Yanlantın başının yanı Bugün Musurmanın bayramı Gel uçaylin bilin illik Üçün vatana kurbanlık Men aydayın tede aydım Türkmenin şoğuna bay milli bayramlarının biri yetip geldi. Olam yurdumuzda 3 günlep toylanyan Qurban bayramı. Hemme yerde hinirlikler dikilýär. Toy gadanları atarlýar. Bizim hemmemiz bu bayramçılığa sabırsızlık bilen garaşýar. Adamlar dürlü näzmatlar bilen saçaklary bedäp bir-birini mihmançylyga çagyrýarlar. Hemme kişinin ýüzünde şatlyk, gülki. Türkmen portalam Qurban bayramı bilen Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagmydy. Arkadagly Gahrman Serdarmydy. Siziň hemmeňizi tüýs ýürekden gutlaýar. Bayramyňyz gutly bolsun. Qurbanlyk sadakalaryňyz kabul bolsun. Men uçaylin bilin illikde Mene dağda ten yarım çepde Gözlere bakma aşıklar güne döpte Gel ediydim gel kurbanlıkta Gel uçaylin bilin illikde Mene dağda ten yarım çepde Gözlere bakma aşıklar güne döpse Gel ediydim gel kurbanlıkta Şıktan lider dedemek Evvel yaşın haliyip Oğlanlar ya saylasın Deylerden birin deyip Şıktan lider dedemek Evvel yaşın haliyip Oğlanlar ya saylasın Deylerden birin deyip Deylerden birin deyip Halkyny toylu güllerde ýaşadýan Gahrman Arkadagly Gahrman Serdarmyzyň janlary sag, belent başlary aman bolsun. Toylarymyz toylara ulaşsyn.